Malýapda bolan ulaw heläkçiliginde 3 adam öldi. 18-nji sentýabrda Daşoguz-Aşgabat gara ýolunyň ugrunda Malýap köprüsinde bolan awto heläkçiliginde 3 ýolagçy wepat boldy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenistanda welaýetlaryň arasyna hereket çäklendirmeleri dowam edýän wagty welaýetlerden paýtagta gitmek isleýän raýatlar howply ýollary saýlap almaga mejbur bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy geçen hepdäniň anyny güni Daşoguz welaýatynyň ruhy bilen etrawynyň çäginde bolan ulaw heläkçiligi barada habar berdi. Onuň sözlerine görä Daşoguz-Aşgabat gara ýolunyň ugrunda ýerleşýän etrap ýol gödäwçilik nokodyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi urlugynyň 4 işgäri giýje wagty paýtagta barýan awto bir taksi ulagynyň sürüjisinden 1000 manat möşberini para alıp onun paýtagta gitmegine ruhsat berdi. Ulagda jem 6 adam bardy. Ýol polisiýasy sürüjiden öňünden maşyn çykdy. Onun çyrasy görünen wadyna gyra sowulmagy tapşyrdy. Adatça polisiýa Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň barlygyndan gorkýar diýip habar çaýdýar. Sürüjü polisiýa işgärlerine para berip 5 ýolagçysy bilen Aşgabatda tarap ýola düşýär. Malýap köprüsine ýetende polisiýanyň tapşyrygy boýunça öňünden gelýän ulagdan gizlenmek üçin gyra sowulýar we köprüden aşağı gaçýar. 3 ýolagçy wakanyň bolan ýerine jan berýär. Ölenler awto etrawynyň ýaşaýjylary diýip habar çaýdýar. Onuň maglumatlaryna görä sürüjüden para alyp onuň Aşgabatda ýolagçy äkitmegine ruhsat beren 4 polisiýa işgäri tutsak edildi. Polisiýanyň ýol gödäwçilik urlugynyň Malýap gödäwçilik nokody Daşoguz welaýatynyň ruhy bilen etrawynyň çägine Daşoguz-Aşgabat ýolunyň 120-nji kilometrine ýerleşýär. Daşoguz welaýatynyň günnäger bölegine toplanýan zeýsuwlary Malýap akabasynyň ugry bilen türkmen köline guýdurulýar. Daşoguz-Aşgabat gara ýolu uly köprü bilen Malýap Zey kanalyny kesip geçýär. Koronavirus pandemiýasynyň fonuna hiç ýyly virus wakasyny hasap almadyk Türkmenistanyň häkimetler mart aýynda welaýetlaryň arasyna hereket çäklendirmelerini güýje girdi. Welaýetlaryň arasyna ulag we awto gatnawlary çäklendirildi. Uçur gatnawlary ýolagçylardan saglyk kepinamalaryny talap edýär. Bu çäklendirmeler eklenç gözlegine iş gözläp ýa-da başga maksatlar bilen Aşgabatda barýan welaýet ýaşaýjylarynyň ykdysady durmuşyna agram saldy. Çäklendirmelere garamazdan welaýetlaryň arasynda gezlen ýollary bilen ýolagçy gatnadýan taksi sürüjileri hem peýda boldy. 10 awgustda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Maradan Aşgabatda uçur gatnawlary bilen gitmek isleýän raýatlardan aýry başga 3 kepilnamanyň talap edilýändigini habar berdi. Ol ýaşaýjylaryň saglyk öýlerinden bu kepilnamalary almak üçin uzun nowatlary hem garaşmaly bolýanlyklaryny belledi. Lewaply habarçy awgustyň başlaryna Türkmenabatdan iş gözlegine Aşgabatda howply şertlerde sapar edýän işçiler barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä işçileriň arasyna howply şertlere döz gelip gara iş gözlegine Aşgabatda ýük taşıyan wagonlarda ýaşryn gidýän raýatlar bar. Şol bir wagtda käbir adamlar konteynerleri daşıyan ulaglarda gidip ömürni howp astyna goýýarlar diýip habarçy şonu gurrun berdi. Otda gidýän adamlar maşiniste 1000 manat töleýärler, konteynerde gidýänler bolsa 800 manat töleýärler. Raýatlar tutulsa olary 10.000 manat jerime salynýar. Ýük ulaglaryna adamlaryň sapar etmek üçin şertler ýok. Käbir adamlaryň howa ýetmän, saglyk şertleriniň yaramazlaşýanlygy barada maglumatlar bar diýip habarçy 10 awgustda gurrun berdi. Türkmenistanda ýolagçy awto gatnawlary 15-nji oktýabra çenli ýatyryldy. Malýap köprüsinde bolan ulaw heläkçiligi Türkmenistanyň resmi taýdan ýol hereket howpsuzlygynyň nobatdaky bir aýlygy dowam edýän wagty boldy. Ýurtda hereket çäklendirmeleri dowam edýän wagty Azatlyk Radiosynyň habarçysy Daşoguz-Aşgabat gara ýolunyň ugrunda ýol hadisalarynyň ýygylyşýanyny aýdýar. Adamlar agyr şertlerde işe gitmek maksady bilen eklenç üçin gurban bolýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Sentýabryň başlaryna Azatlyk Radiosynyň habarçylary welaýetlerdaky polisiýa işgärleriniň bir böleginiň paýtagtda güýçlendirilýän howpsuzlyga gödäwçilik maksady bilen Aşgabatda ugrulanyny habar berdiler.